Salam alik, ediz vatandaşlar. Sizin asly halal ojaklaryňyzda arsgal berekediň ýar bolmagyny, maşgalaňyzda hemişe çağı gülküsiniň ýaňlanyp durmagyny tüýsürekden arzu edýär. Bizi bagtyar durmuşda ýaşadyp, hasan bagtly geljege alyp barýan gahrman arkadaşymyzyň janynyň sag, belent başynyň aman bolmagyny, ýylt bähwetli, döwletli işleriniň hemişe rowaç bolmagyny tüýsürekden arzu edýär. Berkarar döwletiň bagtyarlyk döwrüne milli medeniyetimiziň, medeni mirasymyzyň, aýdymsaz sungatymyzyň hasam pajarlap ösmegine, özüniň sallamly goşantlaryny goşýan tapylgysyz usatlarymyz ile ýaýlýar. Has takygy geçen asyrmyzyň 60-njy, 70-njy, 80-njy ýyllaryna dören şirinden şirin aýdymlaryň ýüzlerçesi adamlaryň kalplaryna siňip ýüreklerini orun alyp göwün küýsegine urly. Şol aýdymlar ýaňlananda bolsa adamlaryň teşine göwünleri ganýar. Ediz vatandaşlar, biz her aýdymda ykbal bar diýen gepleşigimiziň bu sanyny Lewap welaýatynyň ussat bagşy sazanalary bilen taýarlamany makul bildik. Mehriban ýerleşler gahrman arkada prezidentimiziň medeniýet sungat, aýdymsaz sungat işgärlerine özüniň bir peşkeş beren, ýeti pehim paýhasyndan dören bir näçe eserleri, has takygy medeniýet halkyň kalbydyr. Ýyly döwlet geler bolsa kitabyna gahrman arkadamyzyň belleşi ýaly aýdymsaz sungatynyň, aýdymsazyň bir näçe şahalara bölünýändigini agzak geçýär. Lewap welaýaty diýende bir ärsary ýol gözeňölýär. Mehriban ýerleşler Mustok Aýmedowyň özüniň bir dürüjüligini, bir täsirini ýyz goýan bagşy sadanyň hökmüne şol aýdymçynyň, şol bagşynyň bir dürüjüligini söhbet açmany makul bildik.
İdiz vatandaşlar biz gepleşigimizde gatnaşýan mihmanlarymyz bilen tanıştyrsak, biziň mihmanymyz Lewap welaýatynyň Halaç etrawynyň 18-nji orta mektebiniň türkmen dili edebiyat mugallimi Şahir Esen Şaryp. İdiz vatandaşlar biziň şu gepleşikde bir dürüjüligini salgylanýan Ussat bagşymyz Mustok Aymedowyň ilkinji şägirtleriniň biri, Türkmenistanyň halk bagşysy Rozy Muhammediýew. Mehribanlylar biziň innek mehmanymyzyň biri bolsa, Halipa bagşymyz Türkmenistanyň at gazanan bagşysy Ören Atakow. Biziň inneki hormatly mehmanymyz bolsa, Lewap welaýatynyň Ýürüýte Sungut mektebiniň bagşyçylyk hünäri boýunça Halipa mugallimi Türkmenistanyň halk bagşysy Gurwandurdy Ögezow. Meniň edil ýanymda oturan biziň bu gepleşigimiziň hormatly mehmanlarynyň ýene biri bolsa, Lewap welaýatynyň Ýürüýte Sungut mektebiniň talyby, şu halipalarymyzyň bolsa şägirdi, ýaş bagşy şägirtleriniň biri Jemal Saparowa. Mehriban ýerleşler, biz söhbetdeşligimiziň başyny Türkmenistanyň halk bagşysy Rozy Muhammediýewden başlaýar. Rozaga sizin haşy bir adag dalýan bir ersar ýoluna ýürüýte özü bir ýyzgallaran Ustok aganyň didarlaşyp şoň şägirdi bolmaklyk bagty miýetser eden öwrenen sazlaňyzdan, aýdymlaňyzdan ýerine ýetirip berseňiz. Geley terine dönüyün güllüden an senin bilen döwran türmäne geldi. Hayren meren açılan hadi güllerin bavan bulup gülün türmäne geldi. Ay teran edip çıktım bağın düzlerin tarifini diysem gözül gıyırların. Şeker dodakların balağların hoş diysem dilinin tormanı geldi. Geldim şeker dodakların balağların hoş diýsen dilinden tormany geldi. Kaçı kemane, kemani, aman aman kemane. Seni görenlerin çoktur armağına. Gıydın hanı sultanı, mudam kulluğunday durmanı geldi. Aşık kammar yarın bağını girsin, çemin bağlap täze güllerin kirsin. Senin bilen zowky zapalar türsün, senin boynuna girmene geldi. geldim.
ik. Senin bilen doğuy sapanlar sürsem, hoş diysen güllerin kirmane geldim, geldim. Hey. Mustafa aganyň bagışçylyk sunwatyna özüniň bir täsin döreden sazlaryny, aýdymlaryny iýleşlemede gurrun berseňiz. Etat halipam Türkmenistanyň atladynyň bagışçy Mustafa Ahmedow hakynda aýdarýaly gurrun ören köp. O duru owazy bilen, ezber eli bilen halkymyzyň ýüreginde mäkam orun tutan türkmeniň bagışçylygynyň dürli ýollary bar. Ahaldamana ýoly, ýomut göýekliň ýoly, halyr taryk ýoly, çoğdur ýoly, ärtar ýoly. Bagışçylygyň esasy ýollarynyň biri ärtar ýoly. Şu ýoly kemale getirmekde, şu ýoly östürmekde, şu ýoly kamilleşdirmekde Mustafa Ahmedowyň bitiren hyzmatlary ören uly. O Mustafa Ahmedowyň halipasy Hoca bagışı bilen Hak bagışı. O bularyň halipasy Nazar bagışı, Öwliýa Uly bagışı, Kırkar bagışı, Ali Özlakymly Durdu bagışı, Jahangir bagışı, Badar Kör bagışı, Goç bagışı, Ertari bagışı lakamly Bayram bagışı. O ýene şu häzirki sanan atlarym elbetde şu bagıçylygyň ertari ýolunyň esasy halipalaryndan bolup o ýene şu ýol boýunça aýdym-aýdan saat çalan destan aýdan halipalaryň o şu aýdymlary onuň galdyran döredüýjüligi bizim günlerimizde halipa şagirtlik ýoly bilen bizim şu günlerimizde gelip ýetdi. Türkmenistanyň atladynyň bagıçy Mustafa Ahmedow bilen 30 ýyldan gowrak onuň bilen tirkeşdim, onuň bilen toýlarda boldum. Özümiň esasy halipam Mustafa Ahmedowdan köp zatlary öwrendim. Onuň aýdym-aýdyşyny, onuň saat çalyşyny, onuň destan aýdyşyny, märekelerde bolanda ünsüm bütün durkum şonuň şo zatlary ýerine ýetirişinde boldy. Şonuň üçin men onuň köp aýdymlaryny, köp sazlaryny, destan aýdyşlaryny öwren galmak maňa meser etdi. Mustafa bagışynyň armasy, ýadamasy bolmazdy. Ol aýdar otururdy. O tä daň atynça adamlar bolsa onuň aýdyan aýdymlaryny, onuň çalýan sazlaryny, onuň desanlaryny dinläp daň näde watandan bilmän galýadylar. Mustafa bagışynyň jan köýleriniň gulagynda mäkam ornaşan Demirdonly diýen aýdym.
Gece uyatı dörtünü beş usaklarlığım Kulluğun hayatımda kullanır Hakkari'nin sevgi çağa aydılsın yok nanarum Bir de o Kararım yok sensiz bu yalnız yatmanım Seni o tatlı Kararım yok sensiz bu yalnız yatmanım Türkmenistan atqazanan bagışçy Mustaq Aýmedowyň agtygy Umid Mustaqow bagışçylygyň her sary ýolunda balam tendip bir ulakan saz bolupdyr. O sady nazar bagışydan haqy bagışy öwrenip aýdar eken. Haqy bagışdanam atam şu Mustaq Aýmedow onu özçe timarlap Demirdon diýen aýdymy şoňa sanap öz öwüşgüni bilen özüniň usatlygy bilen özüniň zekini bilen ýerine ýetiripdir. Şol Demirdon diýen aýdym hem halkyň arasynda uly meşhurlyga eýe bolupdyr. Mustaq Aýmedow diýilende Demirdonly bagşam diýen ekenler. Häzir men şol atamyň ýerine ýetiren Demirdonly atly aýdymyny başardymdan ýerine ýetirip bereýin. Sen boy bolsaň kimler boya gelmez ýanyňa gelmez ýanyňa Gedew atly demir geleydi hon gerowlu Ençe düşman tufan mısturganyňa dotum hanyňa Gedew atly demir geleydi hon gerowlu Ah, hik Oh, bedevatı dörtün, beşten taklarlar Oh, koçigeden hayatında uklarlar Ay, hik Garip eltev çaydan soň ýoklarlar Gedew hatly demir oýdan gerowly Ay hik Ha geley hik Hay Yunus dir oğlum yok gele bilah gitmana
Kıydım yoktur senin yatın tutmanı. Kararım yok sensiz gele yalnız yatmanı. Bir de atlı demir don bir oğlu. Ay hik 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 hik. Ha gele hik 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 hik. Kararım yok sensiz gele yalnız yatmana yok. Bir de atlı demir don bir oğlu. Ay hik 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 hik. Ah gele. Halife şagirtlik yolunu giňden açyp berip bir de şeýle mümkinçilikler döredip berýän Mehriban arkadamyza ulakyn sag bolsun aýdýan. Mehriban arkadamyň jany sag bolsun, başy dik bolsun, tutýan tutumly işler elmendama rowaj aldy. Meniň halipam Mustafa bagşy ol hem tirmeçi bagşy hem desançy bagşy bolup ötdi. Onuň aýdýan desanlaryny esasyn Göroglu Şah desanynyň köp şakalary, aýdaly mysal üçin Kempir şakasy, Harman däli şakasy, Bedergen şakasy, öwedöýlünün, öwedi getiren, Göroglunyň garrylyk çagy, ine şunuň ýaly desanlar onuň zihin sindirip aýdyp berýän desanlarydy. Her şagirdiň özüniň halipasyna bolan hormaty, sarpasy, oňa goýan gadyr-gymmaty elbetde ören ýokary. Menim özümün esas halipam Türkmenistanyň atlarynyň bagşy Mustafa Aýmedow goýan sarpam belen halipam Mustafa bagşynyň aýdymlaryny, desan aýdyşyny aýdanda onuň esasy durkuny saklamaga üns berdim. Bulardan başga ýene de Mustafa Aýmedowyň bagşçylyk ýoly hakynda bir goşgy, şu goşga men özüm onu saz döredip onu Mustafa bagşy diýip aýdylýar. Göroglyny gıyratyna mindirip polotdan sowduny geydiren bagşy diýen bir aýdym bar da. Men şol aýdymy ine şagirtlerim Mustafa bagşynyň agtaklary bilen bilelikde aýdyp beräýin. Göroglyny gıyratyna mindirip, Göroglyny gıyratyna mindirip, polotdan sowduny geydiren bagşy. Aýdym aýdyp kassa bilen gandyryp, diline ödüni töýdüren bagşy. Göz öňüne gelmedi görogly sensiz, ýaşol gerçek bilen bir daýyny tensiz. At çapıp falçalıp öwrenşip kemsiz, aşyk aýdyň tireye uýduranmagy. Kim bar tanamayan Mustafa Aýmedow, ol kimiň kalbyny mehrin saýmady. Aýdym ýapyny Türkmen ýaýlasy, iline perine diýdiren bagşy. Seni yatlar mı da minin ey ulusun,
Parmakların çalasindi çalasindi Eğer gelen bolsaydı tar çalasın Hani tirseğine yığal dayanmaz İşte bugün beyip beyip bakşalar İşte bugün beyip beyip bakşalar Olur aydımların tanı bakışlar Adamlan ağanında yasar yaşalar Ömrünü aydıma yetindiren mağazı Aydımların katsaların taraşla Ağırtlarına kentide yetindiren mağazı Bağışalın hali pasey olmuştak bağışı Bağışçılık yolunu kämilleşdirmäge, östürmäge ähli şertler döredip beren hormatly prezidentimizin jany sag bolsun tutan işleri hemişe rowaşlyklary beslensin. Ediz watandaşlar biziň häzirki söhbetdeşimiz bolsa Türkmenistanyň at gazanan bagşysy Ören Atakow. Ene Ören aga bir näçe aýdymlar sazlar ýerine ýetirýäňiz. Şol aýdymlaryň içinden hem söýgü bilen aýdylýan, meşhur bolan aýdymlaryň biri Dilberim diýen aýdym da. Şol aýdymyň bir döreýiş taryhyny gurrun berseňiz. 19-njy asyryň ortalaryny Pirnazar baýdan bir adam ullukyn toý edýär ogluny. Şol toýda bolsa ol iki vilayetden gatnaşan bagşylary bäsleşdiripdir. Şol bäsleşige Lewapdan İsmet bagşy, Martöwreklerinden Garabayır, soňra Kör Hojaly gatnaşýardy. Şol toýda ýadagy goýulan bayrak Alaş bayrak eken. Alaş bayragym gaty gymmat bayrak. Şol ýerde ýarşýarlar 3 çekime gelende Kör Hojaly bagşy, Tarık bagşy üstün çykan. Emma şeýle gürde onu batnya taýla bilbil bagşy diýen halk işiniň şeýle bir söýlen bagşy eken ýa-da men diýen ýaşy 25 ýaşlar töwereginde eken. Soň bu özüniň bayragy alyp bilmänine kemsinip bir ýylyň aşağı saly oturýardy. Şol wagt tomaşçylarym bolan erkekler bir tarapda bir jaýda, aýal gyzlaryň başga bir jaýda. Şonu aýal gyzyň arasynda bir ýetişen gyz gelägede aýtsyn saýl jana aýtsyn diýip oň arkasynda bir tane gyrmyzy ony ýapýar. Ondan gözüň aldyr terediýän bir gyzla. Soň oň nire baryp oturulan terediýär soň aňyr jaýyna geçip şol garazaýan gödüreňinden terede oturanda. Şol gyz soň söýýän gyz ekenne, şol gyza garyp. Ol aşka taraplara gidýärdi. Soň ol epeswar bolup aňyrda bolup gelýän gelse ýanky boýnuzyn diýär kellerdi, boýnuzyn diýip alýardy. Boýnuzyn hakykata bolsa aýlar ekenne. Şo wagt çelli goşgulan bir tapar aýdym aýtsa da şu boýnuýyn diýip aýdyp ýörenler. Ýönen gelenden soň eşdiýä bir baý alyp durdy onda. Gaty gynalýa, şondan soň şol Dilberim diýen aýdymy. Oň ýöňi şahyr, hem şahyr hem bagşy. Ýöňi döredin, odanna. Ýöňi döredin tagyna aýdym sözünem sagdam ýörelimki şol Dilberim diýen aýdym aýdýar. Şol Dilberim diýen aýdymy men başardymy aýdyp beräýin. Kadralla kısmatında ne mekanı yar ekin
senin aşkında yar ey divana oldum dillerim. Ay navatlı çayı uçuttun levlerin ayını senin ay bir bölük kıyızvana birlerin tayın senin. Ay sonra bidat gelseler ay torundayın senin. Yar senin aşkında yar ey divana oldum dilberim ey gamhana oldum dilberim ey ay gülünü görmegenler ömrüda ya bolmayır ay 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 kirpi o kasları misli yayanındır. Ay ettigal boy siretli misli mayanındır ay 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 ben senin aşkında yara divana oldum dillerim. Ay adını sorasanız aylar kanatlı gelin ay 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 sallanıp seyle çıkanda kulları batlı gelin. Ay öl yarına gönül yetmen yüreğim otuy gelin. Yar senin aşkında yar ey divana oldum dillerim ey gamhana oldum dillerim. Dillerim ey dillerim dillerimden dillerim. Yar senin aşkında yar ey divana oldum dillerim ey gamhana oldum dillerim. Türkmen milli aydımta sunatımızda biyolojik işgärlerini çoňur hormat goýan hormatly arkadaşymyzyň jany sag bolsun, başylyk bolsun. Ediz vatandaşlar biz söhbetdeşligimizi Türkmenistanyň halk bagşasy Gurban-Nurda öwüzi bilen dowam edýär. Gurban-Nurdaga inhasy demşi amder ýaň boýuna bir halkyň söýgüsini gazanan bir toýlarda, bayramlarda ürje edip aýdylýan, ýerine ýetirilýän bir gelin ýörüş diýen saz desanyňyzyň taryhyny aýdyp berseňiz, illeşlemde hemem şonu bir gepleşeňiziň şu ýerine ýetiip berseňiz. Rawlar anda ruwaýat kılarlar kim amderan boyunda Amurgalan ilerisinde sınmasına gidilen Yüpek yolunun uğrunda Türkmenlerin bayatlar demir taypası yaşar erde. Sol ovada Rahatbay demir bay var. Bir güzerden geçip var bir ovadan gıyı su alıp durdu ya da. Yani seyretti bir sonra bir ışık gitti diyorsan bu kimin gıyı dedi ola plana gıyı da 5 erkek doğan var solan zigilleri adın hem adan oğul onda bana son alıp verin dedi. Sonunda bu gıyının tarifini etsek yani Noğulun 5 tane erkek doğan var. So döwürlerde amderan boyunda yaşalanda her kim bir balıkçılık eder, bir avçılık eder, bir ustaçılık eder, bir dehqançılık eder, bir maldarçılık eder. Yeni bir ekin eker. Sonra akşam bolsa üçer ekenlerde üçüp oturup bütün oğulları, gıydılar, gelinler, aktıkları olup bu ursaçan başına üçer ekenler. Saçsalar ekenler, aydıma eder ekenler. O vaktini hoş geçirir ekenler. Ağalar giden vaktini iyidini çalıp görüp bucağı gıyacak adam dutar uğran gidiyor. Ne vakt var geçse o sihirden boylu çınaryalı
O uzyal owadan gyýdy bolup besjem moňa da Murat Bay şol owaň asylly kähudasy Murat Bay ýe çykyp owaňa öýlenip o toy edýärler. Ondan soň gelen Murat Bay munyň dutar salýanyny aýdym aýtdygyny bilen ýok, saz salýanyny bilen ýok. Ýazlaga çykmaly bolup dur Murat Bay hem öz Kur'an owasyny alyp ýazlaga çykan garawmy orta grupuna. So taýda soň guýyňanda bir ak depäň üstünde özüni awy görüp ýildeşlerim, owadaşlarym daş töwerinde setaran oturup şeýdip ýazlaga çykypdyrlar bele. Murat Bay'ın özünün bir edehedi var eken. Sol iyiden turar ekende malların üstüne aylanmana gider eken. Malların üstüne aylan gelene soň erdi çayını içer ekene. Eline dutarına lagada ya gümmür vava. Men bundan bagtly günüm bolmaz, bundan bagtly durmuşam bolmaz. Rahat diýer. Baya mundan enge bu saat salaňyzy ýoktuňyz diýdi. Bu saatyň ady näme? Ay muna gelin bak seňe aýagyň düşdi. O döwletimiz artyp turizmy ýetikjek däl. Soňa begenip soňa gowanyp o sen aýagyňa goşup saldım bu saaty edildiýe közme döretmedim sen bile döretdim diýär. Baya diýdi. Meni bagat etdiňiz, ýağ ýedirdiňiz, ýüpek giydirdiňiz. O gowgunda ýaşap ýörün. Sodu tarmaňa bir berin men size başlap bir saat salaň. Çalýan bolsaňa çalmana hiç görmeke diýdi. Soňra ýan gelin utary öňküderim çekip elinde 10 san kökün ýüzü var. Utaryn kırşyna çek degip şöýler owdan sady şey elli şeýtdirip göberde ýöne sady bolup gidip otyr diýär da. Soň şöt bir saat saltdy.
Taýmyň oga har geldi. Ben dutar silk waldy elner gelin diýiyor. Açelner borsa taş töweredi. Ötüp baren geçip baren sopanlar üstü. Oho. Bu ütüşlik boldy. Ayal dutar salyp oturlar diýip gen görüm. Hemmeti geldi o sopanlar owan adamlary taýagyny ýatlap beter. Hemme taýagyny taşlap taýagyny ýatlap beter. Sebir gen zat. Ayal dutar salyp otur. Olmasa onu sözüm Murat Aýyp silk waltda. Sen bu saada näme diýersiň diýdi Murat Aýyp. Men bagyt etdim, men muňa aşyk Murat diýjek diýdi. Odan Murat Aýyp bir kıbır saada başlatdy. Indi sen muňa näme diýersiň baýagy diýdi. Olam aýtdy, men hem onu owul diýjek diýdi, sen adyňa diýdi. Onun için de bayağı sen maňa şunça hormat etdiň. 2 dag saat saldyň maňa bagşlap, men seň bir ataň bagyňa da saat döredeýin diýdi. Men Murat baýaň atasyna kıyas baba der ekenler. Soňa gelin eline du taratdy başlap saat diýen.
şeydi oturdular görse diye o bana adamlara bağırdı üyüşen kapladı hısı vursan başladı. Gelinim dutar koyup içeri girip gitti diyor. Murat bayam da sardı oturdu. Adamların gülüşüp de arkadaş gitti. Nogulum içeride sol yedirme otur ahir girdi Murat bay. Nogul kata olsa döktük bolacak iş boldu. Sunmat beyik saat o şoň için sunmatda pısak götürüp bilecekler yöne yaşavam bilecekler. Şoň için senin sesimin yetdiğin yerini, çığırımın yetdiğin yerini, demimin yetdiğin yerini gayrat et de çık, ben seni öldürmeyeyim, sana cogap berip koy vereyim diye. Bor deyip, onda bayağı 3 tane kayışım var, ayt. Ben bir yolda, o sakal sarma sambal kaların, bana bir bolu olma eşecik mi, bir bolu olma bir kelte bakırak, malın yanına milyon yapacak, bir dat bersen, bir kayıttır bu oba asarmayaldı. Son, var en ot bedevlen birini taylapmın diye. Son bana yeni kayışım näme? Yeni bir kayışım bir erkek eşigin ber bana yolda ayal eşiginde gitsen birinin eli yeter, birinin dili yeter, erkek eşigin ber diyor. Birlay al verer sandık elinde diyor. Soňam diyor. Endi şu dutar hele çalsan çalmarsaň diyor. Şu dutaran bermen bir zat edip kazanç edip günümü görmeli men diyor. Soň bar dutaran mekde bir kaçtım bundan soň elme dutar alasym ýok diyor. Şey diyor da soň garan katlaşmaň gaýanky Noguljan o şey deyip yünyalı alıyor içine çay katıp şu tayda karın bağlıyor üstünden erkek eşikki yol diyor şu kapak gel men diyen yigit olup saçından tırkma telpenin içine tıkıp o egne erkek adam eşini giyip ayağına da edik giyip ata minip arkasına da dutaram alıp beline de bir gezlik takıp neredesin güzeran kazanç talap deyip ata minip yola çıkıp böyle iyice işçeğini bir küçük iyice işçeğini alıyor da şundan çıkıp fikir ediyor kalan bersine çıkıp amul kalan bundan arga ayakta haqiqatan berilmendir. Arga ayakta yaşayış ankasat değildir. Men arın yokarısına gideyin, deryanın yokar tarafına gideyin, yokar kakımına gideyin deyip arabımı çöle berbe kaydı veriyor. Şundan Karabek oğul halas o kerk tarafı şundan kaydı veriyor. Böyle bir köp petteli yerde, köp toranlı yerde, çok petteli yerde bir yeri anırdan. Son bir çopan koşu diyene çopan ovasına varıyorsan varsa bir katı bayın kada varacak olan yok. Katı garibin kada baracak olan yok. O orta taprak bir yeri sarı tenrek oyunka varıp haberlaştı etti. O tayda da bir baba öyle mağmaya yaşarken çağa çoğusam yokken ben delen çıktı havarını aldı geliyorum deyip. Çay verdiler, nan verdiler. O arkanda dutarın var. Enim baksın mısadandam. Emine talap gözlepiyorum. Oğulsuz oğul olacak. Talabanızda talaban olacak. O talap gözlepiyorum, iş gözlepiyorum, yaşayış gözlepiyorum deyip. Ay bizim oğlumuzdan yok, kızımızdan yok. Ana bizde bol ver. Talep etsen olsa näme? Sulu olurdan sana talep tapılır diyor. İş tapılır, talabansılık etsen öýden içer bolarsyň. Şey dip, oňaňky onun içinde o habar ýaýry planaň üýüne o bir oğda nazarkerde ýaş ýigit gelipdir. Arkasam dutarly baksymysyn. Dere baksam üýçük geldi. O baň adamlara plana o üýüňde baksy gelipdir, baksyň näl dip. Ay bor gurrun ýok diýdi. Bir mal toýup dere ondan garmedip, jüwen yarmedip adamlar naharlap soň ýanky Nogulşundan dutar çalyp bir aýdyma başlaty diyor. Ses bolsa inşeden gelen ýağdan çykan şeýle bir owadan ellerden bolsa dutary şu kesip bar ýyl päkel ýynda meli bar. Şeýle owadan gyýry çukkuldy ýerinde hüýeldi ýerinde olowa ýetip dur ses diyor da bayba soň o baňa otoberen adamlary plan ýerde bir baksy döräpdir soň adyň näme diýse şo taýda adyň näme kim diýse adym sahip baksy diýipdir. Şol adyny aýtman azrak çekinipdir. Soň sahip baksy bolup, soň owada şol owada gezip ýörol, ýanky üýüne ilki mehman alyp gelen men bilen atogly bolaý diýerim, agyl maldan dolup gitdi diýär. Gazanç talap edip oňa ýaşap ýörsoň, indi bizim oglumuz bolaý atogly okaşal diýse de gorkýar. Hep gyzda. Denan masgalada. Soň ahirinde bolan ýok, bir günem näme ýanky üýüne girse ben bakşyň telpe getir, ondan ulluğa ýylan çykyp dur diýär şeýdip. Piýini alyp ylgap alyp seret görse saç eken diýär-de. Soň görse oho bular naçar eken o kewan gelhan diýip meniň iýe bol öýdi bu naçar eken soň gyýdeşigini aýal eşini giyipdim nämeler başyndan geçdiyse başyndan geçen zatlaryň hemmesini gurrun beripdir. Ondan soň oglumuz bolmasa gyýdymyz ekende gyýdymyzam ýok. Howa biziň gyýdymyz bolaý diýip. Ene şeýdip şo taýda ýaşaýy beripdir. Soň wagt geçdi. Bir wagtlar hala jelinde bir ulwaý toý tutdy diýär. Soňanky Murat bayam şol toýa gelipdir. Bayatdan ertara. Murat bayam toýa gelipdir bere.
ay baksadan da bakstan lehtek ditti. Şundan Murat Bay sotam alıp girse diyor, yaş oğlan geliniyor, şalı otur diyor da. Geliyor işte adı. Son damağı dolup, lak tak olup özünden gidip kalıp diyor, utaransan oğlum sen kim, bu saat kimin saati mi sen kimden öğrendin, sen atan kim, enen kim deyip hasırda boğrat diyor diyen kıyene. Son men tanımarsın, men atan bayatladım olma Murat Bay diyeyim böyle Murat Kıyas oğlu olmalı. Enemize o da sahip bakış diyorlar diyor. Anlatan nobul bol kaytta kaydanda. Enemize sahip bakış diyorlar. Benim son oğlu bu. Bu sada ben enemle öğrendim. Bu sada ben atam eneme bakışlap diyordu nekene. Sondan öğrendim diyor. Sen onda meşhur nasam sen konak al diyor. Konaktaydık, mihmandaydık. Mihman alıyorsan bar görecek de adı başka geliyor. Barıp son sol yankı bakış olan uyuna var girip görse yonda oğlu oturdu. Bir salım gepleşip bilmem oturup son öğlerine gelip bir hili. Son soraşıp idesi başından geçenlerin birbirini gurrun veriyorsan ne edip ne hil oldu da sondan kayıttığında gelip sulava düştüm, sulavadan baktım, taptım. İrun hor etmedi. İlki sahip bakısı olduk, son sahibece olduk. Ondan mesela İrun'la yaşayıp ön devlet tapan yerimde diyorsan. Sen yağdan ay men sen aydan sonra öğlenmedim hem. Devletimim tozup barıyor, çağımam yok. Ben hayalanlarım çağı olmadı. Son men ilmim katı bir kulağa asıp barıyor, adam yok. Devletimim tozup barıyor, idim dargap barıyor diyor. Yine bir iş edel diyor, men sana tədeden öğlenen toy et diyor da. Bar mal dünyam diyeceğine bir ule toy et bir öğleyin diyor da sana tədeden öğlenip de. Sen öğlenecek olsan men öğlendin han diyor. Sen o zaman men elimden tonadım yok da. Yani o öğlenecek olsan oğlun yetişti, oğlun öğlendir diyor. Yani şu yankı çalı oturan oğlundan öz oğlun diyor. Ene şey edip yöne bir hayışım var diyor, men devlet tapan yerine şu halacı elinden men kozgama. Men şutaydın diye aşağıda gelecek olsan özün gele mal mülkün aldı gele şutay diyor. Ondan sonra Murat Bay şutayı göçük görüp uldan toy tutup baktlı bolup oturtturlar. Ene bunu bana halifam Türkmenistan'ın atlılarının bahsi Cumabeli halifamdan öğrendim. Oğlum öz halifası Cumagül vaxtdan, olanlardan Övliyalı vaxtdan şey edip köyne halifalardan geliniyor işte destanımız, bizim saz destanımız. Gurbanurdaga sağ olun halkın içinde halipadan şagirdi, şey edip geçip şu günnämede gelip yetipdir. Elbette halkın içindeki dören aydımlar, sağlar, hükman bir adam tarafından dörüye. Halkın içinde ullukan bir söýgüni gazanyp şey edip halk sağdı bolup galýada. Gahryman arkada prezidentimiz şeýle halipa şähertlik ýoluny bir dowam etdirmäne dördüp beren mümkinçiliklerinden peýdalanyp siziňe men ýaş şähertleňiz we sizem özüňiziň bir halipalaňyzdan öwrenen sağlaňyzy şu şähertleriniňde geçirmekde bir ullukan işleriniňizde size rowaşyklar arzu edýäs, janyňyz sag bolsun. Şol bizim halipalarymızdan gelýän halipa şähertlik ýolumy dowam etdirmäge bize Gahryman arkadaşymyz mümkinçilik öğretip berdi. Biz de şu mümkinçilikden peýdalap şähertleri öwredende özüniň gapdalyň rowaýaty döreşi bilen gyzyklandyryp gurulmaly öwrensen hemme gowy öwrenýärler. Bu gaty gowy gyzyklanýarlar soň. Şu halipa şähertlik ýol diýmen diýip tekaram şol çuň düşünýän Gahryman arkadaşymyzyň jany sag bolsun, ýaşy uzak bolsun, tutýan tutumly işler rowaj alsyn. Lewap welaýatyna şeýle meşhur bolan sazlaryň biri bolsa Gülçopon sazy. Häzir ol Gülçopon sazynyň bir döreş taryhyny bize Lewap welaýatynyň Halaç etrawynyň 18-nji orta mekdebiniň mugallymy şahyr mugallim Esen Şarif gurrunlar. Şo Gülçopon sazynyň döreş taryhyny bir özüňiz gurrun berseňiz hemde şol Gülçopon sazyny siziň özüňiz bir halkyň içinden halipalardan sorap, şol halipa bagşylardan sorap edebi ýazgysyny ýazypsyňyz. Şol edebi ýazgysyny ýazmaklygyň ullukan ähmiýeti bar. Ol edebi ýazgysyny ýazanyňda köp sag bolun hemde şol bir halipalardan eşitip şol Gülçopon sazynyň taryhyny, rowaýatyny illeşlemede gurrun berseňiz. Her bir sazda, aydymda gadymy türkmen halkymyzyň taryhy ýatyr. Şu gadymdan gelýän taryhy bilen, rowaýaty bilen ýaşlar öwrense de şol çalyp berselerim, ýylyň günüň içinde bir watançylyk terbiýesini bermek üçin şol saza bolan, şol aydyma bolan halkyň bir söýgüsini gazanmak üçin gaty bir oňat bolýar. 19-njy asyr töwereklerinde şu Lewabyň Ahmy deryanyň boýuny ýakalap oturan
umy eteklap oturan owalarynyň birinde bolup geçýär şu waka. Ene günleriň birinde şu owanyň üstüne gum tarapdan ýagy çöýär. Sebäbi şol owanyň bir çeten pelwan diýen bir adyny eşitende adamlaryň iýinjigi saldyrap duran bir güýçli adam bolupdyr. Ol adamym ýol ondan soň çüllük batyr diýen ogly galýada. Owanyň üstüne ýagy dökülende de näme derrew şu çüllük pelwana habar berýärler. Ol özüniň oba goňşularynyňky ýigitleri bilen daş töweregini toplap bulara garşy gyldyny tyýryp göni töweşe girýär. Ýöne obadaşlary eýem şol owanyň baýyny öde baý derekenler. Bir öde baý daş töwerekdeki obalaryna şu ýigitlere habar ýetirýär. Ýöne esasy agyram çöllük watyrdan düşýär. Sebäbi ilkinje şu ýagynyň esasy güýjüni gaýtarmak üçin gaty gazaply töweş bolýar. Şol töweşde de çöllük watyr agyr yaralanyp aradan çykýar. Asoň beýleki owalardan ýigitler gelip ýetişýärler, gylyçlaryny alyp ýagy gaýtarylýar. Endi maslahat şol çöllük watyryň bir 12 ýaşylja ogly bar ekene. Hawa, onuň aýaly Senemgül bir ýyl gowrak wagt geçenden soň ýanky çöllük watyryň aýaly Senemgül agyr kesellap bir dert tapyp aradan çykýar. Endi ul aradan çykandan soň bir 12 ýaşylja ogly galýar. Çöllük watyryň özüm bir ýerden ýeke çykan diýen ýaly adam eken dogonlaryndaşam bolman soň endi esasy şu owanyň baýy öde baý hem şu owanyň bir ket hudasy bar ekene Beýmurad aga diýip şu ikisi oturýarlarda maslahat etdiler. Şonda ýanky owanyň ket hudasy bir ýaşulsy bir salym oturdy da döwrüne diň salyp ýanky Beýmurad aga şeýle diýdi. Näme de bolsa muň ýygyny biz düzetmez diýär. Ýani maňa menden maslahat sorasaň al diýär. Sultan tüňüni harlamaz diýär. Şu çöllük watyr seniň öz urugyňdan diýär. Hawa. Şol diýerliginde adam gelip bilmezdi owamyza diýär. Şu oglanjyga da sen hut özüň iýe çyksaň oňat boljak diýär. Ýok, ona men iýe çykyp biljek däl diýseň diýär. Onda menem iýe çykyp bilerim oňa diýär. Bir barja tapanymy, gazananymy çağıjyklarym bilen muň bilen paýlaşaryn. Men hony hiç kyn göremok diýär. Ýöne sen bir owanyň esasy baýy senden öňe düşbermän men bir hilak görýän diýär. Ay bor men özüm iýe çykaryn diýär. Çöllük watyryň oglyna. Hawa. Çöllük watyr ýaly bir lezine halal şeýle bir oňat ýigit bolsa owasyna wepaly, ýylgyna wepaly adam bolsa men bu oglanjyga hiç wagt hordar etmän. Ony wagty gelse men öýürerim diýär, öýli işiklam ederim diýär. Hemme zady men görürüm özüm buňa iýe çykaryn diýär. Goý mende öň 5 oglum bar eken, 5 oglum bolman 6 oglum bolaýan eken diýär. Şeýdip ýanky owanyň baýy öde baý ýanky ýetim galan oglanjyga öde maşgalasyna goşup iýe çykýar. Biziň ata-babalarymyzda rihimdarlyk, bir birek-birege kömek etmek, şu duýgulary gaty özen ekene, biziň edil häzirki döwrümizde de şuňa zatlary nesillerimiz özüne sapak edilmeli. Ýanky Hudaý berde şu maşgalada dogonlarynyň arasynda ulakan awraýa eýe bolýar. Hemmeler oňat görtdirler şol maşgalada. Soňuny günleriň bir gününde bu baýyň ýeke gyzy bar ekene adyna da muň Enegül diýer ekenler. Şu baý bir seretse şu Enegüliň muňa hyrydarlyk nazary bilen bakýandygy günleriň bir gününde ýankyň gözüni ýylýar. Edil şol ýanky bilen aştaş diýdi özüm. Soň gyzy ogryn sereden soň baý derrew duýýar muny. Ha, diýe muny bir hilde mundan uzaklaştırmasam boljak däl diýär. Hawa, şonuň üçin men muny çöldeki çopanlarymyň ýanyna, Oral çopanyň ýanyna iýbereýin diýär. Hudaý berdim, bardy çopanlaryň arasyna. Şol goşda çopanyň, Oral çopanyň sazdan oňat başlyk gerekeni, saz çalman oňat görerekeni, çopançylygym, munyň sazandalygym gaty güýçlü bolýar. Soňra ýankydan çopançylygyň ähli tilsimlerini öwrenýär, kömekçi çopan bolup. Ondan soň sazam öwrenýär. On gapdalynda mehrem diýip çolugam bar ekeni. Ol mehrem diýip çolugyna da ol öz bilýän zatlaryny öwretdi. Bular şu çopan goşunda çopanlara
boşrak wagtlary aýdymsaz edip bergem bir ulakan oňat ýaşar ekenler çölüň içinde de şadyan. Owa barkat der ekende, ýani Hudaý berdi. Baranda ol gyýyň oňat görýänligini duýýar. Sebäbi gözler bir-birine kaklaşanda ol duýmalyk mümkin däl iki adam bir-birine mähir berende. Derrew Hudaý berdi gözüne başga tarafa sowar ekeni. Sebäbi ol özüne ata ornunda bir hosar çykan, hawa gerekli ýerinde onu ata ornunda iýdirip içirip beren, bir ogly ýaly oňat görüp beren maşgalada eýem onuň başgaça bolmaga hukugynyň ýokdugyny şol oňat duýýar. Şoň üçin gyýdan öz nazaryny sowmaga mejbur bolar ekeni. Diňe hiç kim görmedik ýerde şol kawat nazaryny aýlar ekeni, ol o söýgü diýilen zat erkezben bolup duranok, hakyky söýgü bolanda başga wagt onuň hukugynyň, kanun hukugynyň ýokdugyny düşünýär. Soňra ýanky enegül gelýän sagçylaryň sany köperip başlaýar. Ýöne hemmesini gaýtaryp oturlar diýe günleriň birinde ol aýaly Gurbanguly aýtdy, sen gyýdyň bilen gepleşip gör diýe. Ol birine bir razy bolsun. Asoň baýyň aýaly gepleşip görýär gyýdy bilen. Gyýdym näme diýe? Atamjan diýe, eger men razy etjek bolsa diýe, Hudaý berdi çopan bilen meniň toýumy tutaýsyn. Başga men hiç adama razy däldirim diýe. Soň ýanky onuň enesi Gurbanguly barp baýa aýtdy, öde baýa ýagda ýa şeýle. Bu habary eşitip öde baýyň iýini jümşildäp gitdi. Sebäbi ol öde ýaly deňli derejeli baý bilen guda boljak, gatnaşjak, her kimiň bir atanyň, enäniň bir arzuwy bolýar. Soň oturyp içinden pikir etdi ýa, hey indi diýe. Men şu gyýdymy şoglana bermeli bolaýarmy kam Hudaý berdi. Bir käşga diýe çöllük watyrdy ýeri bolsa diýe. Olama däl. Ondan da näme etmeli? Ýene de şol ýaşyla maslahat salmak ata-babalarymyzda däp bolupdyr. Barp Beýmurad ağa bilen bu maslahat edýär. Beýmurad ağa aýtdy, baý diýe. Sen de şu çopanyňa gyýy bereniň bilen awraýyň öňkiňden kemelmez, gaýtyp diýe awraýyň artar diýe. Berber toý ediber şoň bilen diýe. Hawa sebäbi ata-baba tam munyň çöllük watyr ýerden ýeke çykanam bolsa diýe, oň atasy çöllük watyrdyr diýe. Soň şeýdip bular toý etmäge razy bolýarlar. Beýmurad ağa barp çöle barp muny buşlanda ýanky Hudaý berdi. Hudaý berdi, kuş bolup uçaýjak boldy diýe. Hemme çopanlary, çoluklary toýuna çagyrdy diýe. Şeýdip ýanky çopanyň köne ýaşan ýerinden altı kanat ak büyü tutup bulara toy ederler. Şu toyda da sağlandalar çağırılıyor, bağışçılar çağırılıyor. Esasam sağlandarlık edip oturan, bağışçılık edip oturan oğlundan biram söyledi, bağışçılan biram mehrim ekene, mehrim çoluk. Şol näçe sağ çaldı diye giyeceğim bir pilesine çenine otururlar adamlar diye. Son hemen sağlı boldum edenden son şu biri sonra veredi. Mehrimcan bu diye çalan sağların hemme oňat dölin soňky çalan sağlyň bir hilde men adyny bilemek ol haýsy saz bolar, kimiň saz bolar diýip muňa sora berýär. Ha dogry etdiň diýe. Bu diýe sağlyň men taryhyny aýdyp beren. Bu sazy döreden adamyň özi şu Hudaý berdiňiň özi diýe. Şol men synlap oturýan welin çopan bolşunda boşrak wagtlary eline dutaryny alyp depäň üstüne çykyp taş töwerege seredip şu sazy çalyrdy diýe. Indi men adyna häl goýam ýok diýe. Ýöne ýyl gün maslahat sizden şuňa bir oňat at tapalyň diýe. Bir at goýalyň. Maslahatyny özüňiz beriň diýe. Soň şol enegül üçin ençemege gudaçylyga iý berip, sözi alınmadyk bir görýärek ýigitleriň biri oturan ekeni şol köpçülikde. Sen golatdy, "Ey, bu saz şol Hudaý berdiňiň şo guluň döreden sazy dälmi?" diýe. "Siziň hyzmatkaryňyzyň öýden çer guluň döreden sazy dälmi?" diýe. Ay oň üçin oň adynyň öňünden belli eken diýe. Soň diýe bu diýe, "Gul çopan sazy diýip goýsaňyz bolmagy" diýe. Ondança ýanky Beýmurad ağa aýtdy, "Hay inim diýe.
kişini kemsiden özü näkesdir diýip aýtdylar diýär. Ondan soň hojasy bar, belki guluny degmez diýip aýdandyr köneler diýär. Şi Hudaý berdi, çopanyň özü çopanyň gülüdür. Yigidiňem güldür diýär. Şoň üçin muň ady gul çopan däldi. Gül çopan bolsun diýip köpçülige maslahat salýar. Köpçüligem hemmesi howa muny makullaýarlar. Şeýdibem bu saýlaň ady şondan bäri gül çopan saýl diýip çalynyp başlapdyr. Türkmen yigitleriniň edermenligini, türkmenlerimiň özüniň birek-biregiň bir agdy berligini, mertligini, merdanalygyny, saza hormat goýanlygyny, ilatynyň agdy berligini aňladýan şeýle gowy bir riwayet da şu riwayetdanam dören saat islenlik sadyňam aýdymam özüniň hakykatdan ykbally bir taryhy bolýar. Şol taryhlara siňýär, şol taryham biziň ýaş nesillerimiz bilmeli. Ýanky dören riwayetlaryň sadyňam terbiýetçilik ähmiýeti bar. Bu halipalarymyzda mine görýäňiz şu ýaş nesillerimize, ýaş taliplerimize özleriniň bilýän sazlaryny, aýdymlaryny bir öwredýärler. Sag bolun, kesiňizem kemal tapyň molum. Türkmenistanyň at gazanan bagşasy Mustok Aymedowyň özüniň bir näçe döredän aýdymlaryny häzirki döwürde ýerine ýetirýän şagirdläriniň biri bolsa, Lewap welaýatynyň Ýürüýte Sunut mektebiniň talebi Jemal Saparow Sunut mektepde tälim almak bilen çäklenmän ärsar ýolunyň bir dowam etmegine özleriniň goşandyny goşan Ustad Halipa bagşylarymyň bir näçe aýdymlaryny ýerine ýetirýän ekeniň. Özüňiň bir ýürek buýsançlygyny, bir halipaňyza bolan düşünjelerini gurrun verseňiz. Berkarar döwletimiziň bagtýarlyk döwrüne, gahrman arkadamyzyň saýasynda dürli budaklar bilen bir hatarda milli medeniýetimizi, sunatymyzy, halepa şagirdlik ýoluny ösdürmekde bir näçe işler durmuşa geçirilýär. Gahrman arkadamyzyň döret berýän giň mümkinçiliklerinden peýdalanyp, ajaýyp zamanamyzda ýaşamak, okumak, öwrenmek döwrümizden wagtçylary bolup aýdym aýtmaklaryň özü hem ullakan bagt bolupdyrýar. Lewap welaýat Ýürüýte Sunut mektebinde oka bir näçe halipa mugallimlerden tälim alyp, öz halipam Türkmenistan halk bagşysy Gurbandyr Öwedowdan
Ersara ýolunyň aydymlarynyň inçe tiltimlerini öwrenýän ýurdumyzda gahrman arkadamyz ägirt uly mümkinçilikleri döredip berýär. Şeýle mümkinçilikleri döredip berýän türkmen halkynyň rowşen geljeğiniň, rowşen günleriniň takatynda duran gahrman arkadamyza köp sag bolsun aýdýan. Gahrman arkadamyzyň jany sag başy dik bolsun. Cemal şu taýda özüňiziň halypalaňyzdan öwrenen aydymlaryňyzy ýerine ýetirip berseňiz. Şükür ediline Hudaýa bir ýar gözüme düşdü. Kıvınmasam Allah'ı, kıvınmasam cebbara geley, şol ýar gözüme düşdü, düşdü. Ýalňyza girdim şu bağa, hacana gözüm düşdü. Yarmağına yetişken geley, şamar gözüme düşdü, düşdü. Bilmezmerdim adırını, namar dişi minnettir. Feziletiňädir bolsun geleydir, bakatam kımmatdır. Aç koynuňa gireyin, koynuň içi cennetdir. Cennete giren ölmez geley, teýrany gözüme düşdü, düşdü. Wagtyň ýetipdir ýaryn, bir kemala yetildiň. Biziňe bilene meýdana geley, bir doýnuňa utulluň. Merdi geýläp gelipsiň, merdi işini bitirdiň. Wada etdiň gül ýarym geley, ıgrary gözüme düşdü, düşdü. Eýnädeniň güllenden gülü çängür hunde uran. Onlar daçyga ýetipdir geley, kenmetem bolsun hayran. Yansın mistin örtensin, rakiplar bolsun veyran. Aşaydım men gurban ey, karmana gözüme düşdü, düşdü. Aşaydım men gurban, aşaydım men gurban ey, karmana gözüme düşdü, düşdü. Mehriban ileşler, ediz vatandaşlar,
her aydymda ykbal bar diýen gepleşigimiň bu sanyny geçirip gutorýar. Berkarar döwletiň bagtyarlyk döwrüne sunuwatun hak howanlary, gahrman, mehriban arkada prezidentimiň janynyň sag bolmagyny, belent taşynyň aman bolmagyny, il ýurt bähwetli, bütün adamlar ähmiýetli tutýan tutumly işleriniň hemişe rowaşlyklara wetlenmegini tüýsürekden arzu edýäs. Ýeni ýaýlymda duşýançak hoş sag bolun.